قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون. Bani İsrailler ayttılar: Ey Musa, tahqiq biz hergiz şol şähre daxil bolup biljek däl, madam ki şolar şonda bolsa. Pes sen we sen Perwerdigaryň barın özüňiz jeň edin. Biz şulada oturarys diýipdirler. قال رب إني لا أملك إلا نفسي وأخي فافرق بيننا وبين القوم الفاسقين. Hazreti Musa aytdy: Perwerdigara, tahqiq men ihtiýarym yetmedi, meger özüme we doganyma ihtiýarym ýetýär. Pes sen biz bilen bu fasyk gowmyň arasyny juda et. Bizi şulardan aýyr we şularyny bizden aýyr. قال فإنها محرمة عليهم 40 سنة يتيهون في الأرض فلا تأس على القوم الفاسقين. Allah tebarek ve taala Hazreti Musa'nın duasyny kabul edip aýtdy: Bu memleket yani Beytul Muqaddesiň ýurdy şolara ta 40 ýyllap haram edildi. Şolar indi ýeriň ýüzünde sergerdan bolarlar. Pestin ey Musa, fasyk gowmlar üçin gam bolma. وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ ابْنَيْ آدَمَ بِالْحَقِّ إِذْ قَرَّبَا قُرْبَانًا فَتُقُبِّلَ مِنْ أَحَدِهِمَا وَلَمْ يُتَقَبَّلْ مِنَ الْآخَرِ قَالَ لَأَقْتُلَنَّكَ قَالَ إِنَّمَا يَتَقَبَّلُ اللَّهُ مِنَ الْمُتَّقِينَ. Ve şolara Hazreti Adem'in iki oğlunun qissesini hak bilen okuyup eşitirin. Vakti ki her ikisi qurbanlyk kıldılar, pes birinden kabul edildi ve ol birinden kabul edilmedi. Qurbanlygy kabul bolmadyk aýtdy, men seni öldürerim diýip. Qurbanlygy kabul bolan aýtdy, elbette Allah tebarek ve taala muttaqilerden kabul eder diýip. لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف الله رب العالمين. Eger sen beni öldürmek üçin maňa elini uzatsaň, men seni öldürmek üçin elimi sana uzatmaryn. Tahqiq men alem jahanyň Perwerdigary bolan Allah'dan gorkýan. إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار وذلك جزاء الظالمين. Tahqiq men istiýärm sen meniň günämi we öz günäňi üstüňe alyp gitmegiňi, pes dowzakylardan bolarsyň. Dowzak zalimlaryň jezasydyr. فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين. Pes Qabil'in nefse emmarati Qabil'e özünün aziz doganyny öldürmek asan bir işdir diýip kökezdi. Pes oňa göre doganyny öldürdi. Pes iki dünýäde ziyankarlardan boldy. فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين. Pes Allah tebarek ve taala bir qargany iýerdi ki ol çüntü bilen we ayagy bilen ýeri gazdy. Ta Qabil'e kökölmek üçin nä tarygy doganynyň bedenini örtmegi. Qabil şonu görüp aýtdy: Ey helaket maňa bolsun,
Aya men şu qargy ýaly iş etmekden aciz boldummy? Pes men de şon ýaly dogonumyň cesedini örterin diýip. Pes şonu görüp özüniň heýranda gezenligine we öz dogonuny öldürenligine ökünüp peşiman boldy.